Hemmäňize salam dostlar bu gün bu wideoda size Tailand Bangkokdaky telefon bahalary ýagny elektron enjamlarynyň bahalaryny görkezip geçmekçi. Şol ýerdäki görünýän bahalar Tailand pulunda ýagny Tailand bahtynda ýazýar we siz olaryň dollar görnüşinde näçe çykýanyny bilmek üçin 33-e bölüp dollar bahasyny tapyp bilersiňiz. Ýöne dostlar bu wideo 2025-nji ýylyň maý aýynyň birinde çekilen wideo we bäriniň ady dostlar Bangkokdaky uly elektron enjamlarynyň satylýan ýeri MBK Center diýip geçýär. We biraz GoPro bahalaryny görkezeýin. 13 bar eken. Şular ýaly. Näme diýýär? 13 15900 diýýär. Näme indirimde diýýärmi? Düşüşde 13100 näme diýýär. 12 düşüşde 18-e gelýän eken. Ýöne şu nämesi bar, çyrasy bar, media mody bar, ondan soň ýene bir batarýasynyň bir zady bar, ýa şarj edýän özelligi bar özä. 11-leň bahasy. Bärde görkezýän kameralarym aksion kameralary we suwuň içinde hem wideo surata alyp bilýär. Meň özüm hem wideolar çekmek üçin GoPro Hero 9 ulanýan, ýöne has täze çykan görnüşleri bar we bahalary şular ýaly. Ozmalar ýokmyka? Ozmalara bakalyň. Bu nemeler? Kamera, mikrofonlar. Bahalaram. Şu Axiom 4 DG. Näçe bahasy şu? Osmo Axiom 5 Pro. Şeýle. Şu kameralar gaty gowy alýan eken ýöne. Bärde Osmo paket 3 diýýär. Hmm. Şuny berýärler, ondan soň şularam berýärler öýtýän ýanyndan. Bahasy. We ýaka mikrofonlary köp ýutuberleriň zadyny ulanýan DJ şular bahalaram şeýle. Bahalaryny men ýazaryn dollara öwrüp soň şu wagt kelläm gaty gowy işlänok. Men biraz şulary görkezeýin. Insta 360 bu näme? 360 aksiyon. Sumkalar zatlar gaty gymmat eken. Böyle şeýle surat çykarýan nämeler, kameralar, bahalary şular. Şunda gowy surat çekip satýarlar ýolda zatda. Şeýle. Şu wagt TJ-iň öz zadyna girdim. Bahalaryny göreliň. Aksiyon 5. Bahalary şeýle. Bu hem deňize girenimizde suw geçirmeýän gaby we bilimize dakyp wideo çekmek üçin enjam. DJ kameralar. Maňa-da gerek ýöne. Dron bahalary DJ. Gyzyklanýan bar bolsa. Şeýle. Dronlaram gaty gymmat ýa. Ýakynlaşar ýalylar. arzanrak eken. Bärik hem öz kamerama batareý gözläp hem-de wideo çekip size görkezmek üçin geldim. Ýaňy ýoluň ugrunda şu içinde satyp duranlar biri bar eken, ony şarj aleti diýdi, näçe diýdi? 1900 diýip dur. Menem soň geläýerin diýdim, ony müňe berjek diýip dur ýaňky. Şonça düşüräýmersiň-ä, ýagny şonça goýaýmarsyň. MacBook Pro-lar bahalary şular ýaly. MacBook Pro gymmat bolýarmy, näçe bolýar? GoPro-m eýýäm zarýady düşdi, görkezerdim. Şeýle MacBook Air Pro şeýle görkezýär öýtýän diňe. Bahalary ýok. Şeýle zat bar eken. Gapdaldaky MacBook-lary göreliň. MacBook Air 15 bahasy şeýle. Bärde MacBook Air 13 970 bar ýuka. Ýaman arzan bolýar dämaý? Ha, taksitli öýtýän, taksitli-de soň jemi şul öýtýän. Ha, menem şu bolsa birini alyp gideýin diýen-de. Şeýle. iPadlar. iPad bilen kän aram ýok, ýöne ýene görkezeýin. Şeýle. Aslynda şu görünýänleri hani gyzyklansaňyz dada 33-e böläýmeli şulary 33-e şu wagt 33 da dollar. 33-e bölýäň welin dollar çykýar. Şeýle. Telefonlar çyksa olaram görkezeýin. Sagatlar bar eken. Apple Watch. Olary görkezeýin. Şeýle. iPhone bahalary. iPhone 16e bar eken. Näçe bahasy näçe? Jemi 22. Kamerasam erbet däl. 16e bahasy şu. Onsoň diňe 16 Şeýle bahalary zat ýatlary bahalary oňa görä 16-lar. Ýani şuny 33-e böläýmeli. Şu wagt bärde 33 bolany üçin ondan aýtýan. 16 Pro Max. Ah, şundan alyp bolsa gaty gowy boljak. Pro Max. Ýüzümde biraz zat bar-da. Allergiýa ýaly gyzaryklyk bar. Bahasyny görkezeýin iň esasy 256 500-lükler bahalary şular. Näçe bolýarka ýaman bilesim gelýär göreýin men 64 göreýin. Özümem bilesim gelip öwürdim şu wagt 16 Pro Max-y. Zat eken 256-lygy näçe diýdi-aý 1500-mi bir zat şoňa şoňa ýakyn bir zat. Onsoň 512-lik 1700 ýaly bir zat, bulam 1900 bir zat terabaýtlygy. Aňyrda näçe bilemok-da, arzana meňzeýär bilmedim ýöne toşny. Şeýle. Edil türkde bolsaňyz-a göni bärden almany maslahat berýän-de, Türkmenistan bilen garşylaşdyryp görmeli, haýsy arzan bolsa. Ondan iPhone-lara görkezdim. Pro ýok eken ýöne içinde. Pro-ny görsem aýdaryn. Indi öz kameramy tapmaly. Kamerany tapman gitsem. Redmileri görkezeýin. Türkmenistanda känräk ulanylýar. Oň üçin şeýle 14 Pro goşmak 5 bahasy näme diýýär? Zady bahasy Redmi Note 14 Pro 11 9900 şeýle. Hä? Hä, şu wagt düşündirdi-de, zat eken. Bahasy şul, bul öň eken, ýok diýýär. Şuň mysal üçin bahasy şul, buram 512-lik gigabaýdy, 256-lyk, bulam näme, RAM-i, RAM-y şol eken. On ikilik, sekizlik. Onda güýçli bolýar. On ikilik bolsa gaty güýçli bolýar. Meň pikirimçe arzan, gaty arzan häzir 9999, 11 müň million zat, 11 müň TL zat, 13 müň TL zat bolýar. Şeýle, bulam şular ýaly. Arzana meňzeýär. 14-den soň çykan barmy bilemok-da. Xiaomi 15 şeýle bir zatlar bar. Hmm, watch nämesi bar? Bahasy şeýle. Ah, thank you. Şeýle. Derowjyk görkezeyim. Bahalar remler şeýle. Bu-da galdy. Pad Redmi Padam bar eken şu ýerde. Thank you. Ýene bir başga ýerde gabat geldim. iPhone-lara ony çekmek istedim. 16 bar eken. Şeýle. Düşünmedim muňa-da. Telefonyň bahasy 26 eken. 16. 16 birden. Bularyna düşünmedim. Soň 16 Pro. Şeýle. Şaýda bar, bularam näme düşünmedim bulara. Hatlaryna soňundan çevirip görkezerin bilemok. Pro Max'lar aňyrda näçedi şular? 60 näçe. Hmm. Valla aňyrda 60 näçedi bu bärde arzanrak ýaly. Pro Max. Ýa-da ýalňyş okaýan. Plus bahalary. DY bahasyny görkezeýin. 16 iPadlaram şeýle iPad görkezeýin. iPad bahasy. ChatGPT şuňa bar diýdi iň soňky seçenek. Iň soňky barjak ýerim sebäbi nirden tapyp bilerin diýip ýazamda şuny görkezdi. Eýlekileň hemmesinde ýok eken. Şeýle ikinji eller satylýan ýerik geldik. Şeýle bahalaryny ýazmandyrlar ýöne. 15 Pro Max-y sorasym geldi. 15 Pro Max sorajak. Ikinji eller. Hi. How much? 15? Yes? This price? Wow. Uh, this discount? This discount? Uh, justice. Şuňa ber bilýän diýýä. La gymmat bolýar dämi ulanman bir-de. La tazeleri şo wagty dämi ýaňy. Ulanman. 15, 16-lar näçe diýip dur aga. Kapyn ka. Hello, สวัสดีค่ะ. Şeýle bir kiçijik zat gördüm, telefon gördüm. Gaty kiçi, ýagny nähili görünýär bilemok-da. Uly telefonyň ýanynda, a, mysal üçin 16 Pro Max bu-da kiçijik telefon. Ýagny normal Pro-lardan zatdanam gaty kiçi. Birinji gezek görýän. Şu wagt GoPro soradym. Oňa garaşyp otyryn. Batareý. Ha? Yes. Ýaňy içini aýlanyp ýörkäm, başga birine bardym. Neme diýýär? Getirdi Telesin markasy batarýa. 1800 diýýär. Ondan bolanok. Gitjek boldum, ýok gerek däl diýip bolýan. Näçe? Müňe çenli düşürdi. Onsoň 700-e çenli düşürdi. Onsoň zatdan chat GPT-ye soradym normal bahalary näçe diýip. 300-350 baht eken. Ýagny şular ýaly edip zat edip bilýärler. Meň pikirimçe iň dogrusy ýa şo satylýan esasy bilinýän ýerlerden ýa-da zatdan almakmyka diýýän. Internetden. Çünki gaty erbet ýagny 350 nirede, 1800 nirede. Ýagny dur nirek gidip barýas? Batareý soralyň şu ýeri. Bir zada protest etýärler. Vay be adamlary. Hemme kişi gepçi ýaly. Bir zady protest etýärler-de, yzynda-da polis maşynlary. Wow. Seret seret hemme kişi görjek bolup bara. Oh. Bangkokda şu wagt e, dollar bozdurmana geldim. Sebäbi zady tapdym. E, GoPro üçin batareý tapdym. Onuň bahasy 2890 baht eken. Ikili we şarj gutusy bilen. Maňa gerek almaly bolýan. Sebäbi ýaman çalt dynýar batareýi. Ha şular ýaly zat almaly eken. Gezek bar eken bärde oçur bar eken oň üçin. We iň gowy bozýan dollar bozýanam Taýlanda gelseňiz eger Super Rich diýip gitýär. Bu bu däl ýöne bu biraz pesrägi. Oh Rich ol altyda ýapylýan eken oňa çenli oňa gitýänçäm ýapylar diýip düşündim. Oň üçin bärik geldim derrew. Ýani bulam nemeden bozýar şu wagt 33 35-den. Geçen Kaşan Roadda bozdurdym ol 33-e-de ýetenok 32 95-den bozdurýar. Oň üçin iň gowusy Super Rich we Näme eken, Bangkok bankmy, ony bilmedim, o nähili bozdurýar, biz bozup bilýäsmi bilemok. Ony görmedim, ýöne Super Rije gitdim, ondan bozduryp bilersiňiz. Gowy bozýar we ýüzlügi, elliligi gowy baha bölýärler we ýigrimini, ony zady aşagyraga, mysal üçin, şu taýda diýýän ýüz bilen ellini 33, 35-e, Ondan düşüklerinem 32 27 5 32 30 hä 33 27 33 17 şeýle düşüp gitýär. Onuň üçin uly paralar bozdursaňyz gowy bolýan eken. Azyram bolsa. Bärde-de maşyn satyp durlar eken. Olaram göreliň maşyn bahalaryny. Bahasy ýokmyka ýa? Hmm, bahasy ýok öýtýän. Bulam. La bilesim geldi bärde maşyn bahalary BMW näçe diýip. Full package. Näme diýýär BMW X-Link Full Ultimate Package. Şeýle ýaňky batareýi tapan ýerim Siam Paragonyň içinde zat uly alşyryş merkeziniň içinde big näme big kamera şu taýdan tapdym. Başga nämeler bar? 11 bar. Paket halynda. Wow, şoňa gelipdir bahasy. Meň pikirimçe gaty gowy ýa bahasy bar-a. Sebäbi aşagyndaky tripody bar, çyrasy bar, özi bar, media moda çenli bar. Meň pikirimçe alsaňyz şeýle paket hem bahasy gowy. Men gök şu wagt batareýam zarýad etýänem bar. Batareýam zarýadam etýär. Gimbaly içindäki. We iň soňunda tapdym batareý. Iki sany batareý, birem zarýad etýär. Bahasy näçe 86 dollar. Gynansagam gymmadrak, ýöne original, original. 9-a, 10-a, 11-e bolýan eken. Onki ýokmy? Aý şulara bolýan eken. Soň ýöne men GoPro üçin çykaran zatlam ýaňky 11 gimbally paket halynda bar. Şoň bilen deň. Ýöne meňki 9. Ýöne oňki 11. Ýöne meň pikirimçe gimbally almak has gowumyka diýýän. Sebäbi muny aldym, GoPro aldym, tutujak aldym, tripod aldym. Ondan soň baýagy harjama ýapdym, GoPro-nyň özüni aldym. Ondan gimbal halynda alanyň has gowy bolýan eken ýa-da DJ Ozma alsaň. Ha şulaň bahalaryny bahalary ýazmagan şulaň. Ya zarýadym ölüp gelýär yzyma häzir awtobus bile gitmeli bir saatlyk ýol. Şumy bahasy ol arzan bolýada. Ýa şuny surat alaýyn. BMW-niňkiden köp zady. Alşyryş merkeziniň içinde maşyn satýarlar. Şeýle. Birini alyp gideýinmi? Pulum bolsa keşke alardym-da. Tailandça ýazýarlar özem düşün düşünmesem. Ýöne ýüzüme seredip görýän. Aňyrda-da maşyn Teslamy? Tesla bar eken aňyrda. Ýa zarýadym öçüp gelýär-dä bolmasa bar-a. Bärde-de Tesla marka maşynlary bahasyny göreliň. Şular diýip düşünýän bahalary. Üç sany baha bar-da. Üç sanam, dört sany maşyn. Onam göreliň. Zarýadym öçýär, yzyma nädip gitjegimi bilemok. Zarýada bir ýerden goýsam. Modeli. Hmm, ha, bahasy şumyka? Ýaňky Tesla modelleri bahalary şul eken, şu taýda ýazýan şu baha. Şular bar ýaňky görkezenim. Maşynlaryň bahalary Türkiýä görä arzan bolmagy ahmal-da. Model 3 diýýär. Muňam bahasyny görkezeýin. Inşallah bir gün menem alaryn umyt etýän. Şeýle. Bahasy birini göresim ele iki näçe bolýar-aý okabam bilemzok diýýärmi? 2 million 329 müň baht. Şeýle. Olar ýazmandyr, olary boş beriň ýa. Hemmeler. Awtoda garaşyp durun öýe gitmäne. Zarýadym entegem dynmady, näme bolsa. Münjek zadymy öwrendim.